الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة بألف من الملائكة مردفين وما وما جعله الله إلا بشرى لكم إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أنجز لي ما وعدتني اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض وصدق رسوله النبي الكريم ونسلم حتى نسرع حوله ونسلم حتى نصرع حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل فإن يقطعوا رجلي فإني مسلمون أرجي به عيشا من الله عاليا وألبسني الرحمن من فضل منه لباسا من الإسلام غطى المساويا Hemmeleriňiz ihlas bilen bir mertebe durud şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallayta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mecid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutadayyin musulman biraderler. Bugün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň bir ýüz bäşlenji dersi, bir ýüz bäşlenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Taala menden deý ajyzga seý suratda beýan etmeklige we hemmelerimize eşidip amal etmeklige tawfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz eşgüçi musulman biraderler, kablan huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Gazwe-i Bedri Kubra sene ikilenji hijri 17. Ramazan-ül Mübarek Cuma gününde. Ertir namazdan soň Bedr makamynda musulmanlaryň ibtidaýy jannisar we fidakarlary Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ibtidaýy we desti awwal şagirtleri Hakyň baýragyny, Islamyň baýragyny ele alyp, küfrüň mukabylasynda saf guradylar. We batylyň, tagutyň, şeýtanyň paýrawikarlary, leşgerleri Abu Jahlyň serkerdeliginde bular hem makamy Bedrde Islamyň, musulmanlaryň we hakyň hylafyna batylyň baýragyny serbulendedir. Bular hem öz saflaryny barabarladylar. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem leşgeri İslam'a ferman sadır etdi ki, ta wagty ki düşmanlaryň öz tarapyndan taaddi we tejawüz bolmasa, öz tarapyndan hamle surat almasa, sizler hamle etmäň, hüjüm etmäň. Wagty ki özleri uruşy şuru etse, bes sizler hem sabyt kadam durup, öz Perwerdigaryňyzyň ýolunda Perwerdigaryňyzyň dininiň serbulentligi üçin jannisarlyk we fedakarlygyňyzy görkeziň diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ferman sadyr etdi. Bilahira taaddi we tejawuz we hamle we hüjümüň özi kafirler tarapdan surat aldy. Musulmanlar hem olaryň mukabalasyna kuwwat we takaty islamyny olara görkezdiler. Kablan eşitdiňiz ki, Ansarlardan üç neferiň özi Hazreti Awf radiyallahu ta'ala anhu Hazreti Muawwaz radiyallahu ta'ala anhu Hazreti Abdullah ibn Rawwaha radiyallahu ta'ala anhu Ansarlardan bul üç neferiň özi Duşmanlaryň mukabalasyna çykdy ki Utba bin Rabi'a, Şeýbe bin Rabi'a, Walid ibn Utba bul üçüsi kafirler tarapdan Safyň orta arasyna gelip, meýdanyň orta arasyna gelip, Hal min mubarizin lana diýip bularyň özi awaz berenden pillasynda bularyň mukabalasyna Ansarlaryň nowjawan sahabalaryndan şul üçüsi mukabyl boldy. Soň Utbanyň özi munuň ýaşy takryban 80-e ýetenti Kowmy Kureýşiň bir ketde serdarydy. Munuň özi halany ýokdy ki, karwany tijareti Abu Sufýanyň özi nejat tapandan soň musulmanlar bilen uruşsa. Kablan tefsili beýanyny eşitdiňiz. Amma muňa Abu Jahlyň özi ar berdi. Men berdi. We aýtdy ki sen uruşdan gaçjak bolýarsyň, sende gaýrat ýok. Sende ýürek ýok. Sen buzdil sen, gorkak sen. We ýene seniň ogluň hem Muhammediň ýanynda şol jähetden seniň özüň halaň ýok iki uruşdan we mukabyl etseň Abu Jahlyň bul syýasatlaryna we bul ar bermekligine gahary gelip, Utbanyň özi öz inisi Şeýbany gapdalyna aldy we ogluna hem aýtdy, çyk senem diýdi. We bularyň üçüsi öz sowarylaryndan hem düşüp, pyýada bularyň özi meýdana gadam goýdular. We şol wagtda Abu Jahle gözi düşdi. Abu Jahlyň özi. Bir daýaw düýäniň üstüne münüp, saplaryň ortalaryndan aýlanyp ýördi. Utbanyň özi çapalap bardy Abu Jahylyň ýanyna. We Abu Jahilge aýtdy ki, Eý Hişam ibn Amr, senden ketde-ketde serdarlary boldy hem. Bul meýdany Karyzada pyýada gezip ýör. Sen kimiň perzendi bolduň ki düýäni münüp aýlanyp ýörenlere düş diýeden diýdi. Abu Jahylyň özi düşmedi. Utbanyň özi gahary gelip awwaldan Abu Jahylyň düýesiniň aýaklaryny gyrkyp Abu Jahyly ýykdy. Aýtdy ki sen hem menden zyýada gaýratyň bolsa pyýada meýdana girginiň diýdi. Abu Jahylyň gahar, gaharynyň ugruna düýesiniň aýagyny gyrkyp, muny hem pyýada etdi. We soň özi meýdana inisi bilen ogly bilen dahyl boldy. Wagty ki munuň özi kim bar meniň mukabylyma çyksa, meniň gaýrat-u jürat-u bahadarlygymy synasa we görse diýip elan etdi. Musulmanlaryň moýsefid jawanlarynyň ýüreginde gorky ýokdy. Muwahhid ki çu berpaý rizi zaraş, we ger tigi hindi nihi ber saraş, umid u heraseş nebaşet zikas, hamin est manaýy tawhid u fes, subhanallah. Onuň ol syýasatyndan, ol debdebesinden gorkmady. Rowaýatlarda gelýär, ol çykjak pillasynda munuň inagalary gaýtardy. Aýtdy ki, sen meýdana bir bada çykmagynyň, sen serdary kowum, reisi kowum bolýarsyň, sen komanda berip durgunyň. Eger sen katyl bolasaň, kowumyň hemmesi şikestedil bolar, gaçarlar, bozdil bolarlar, gorkarlar. Amma Utba aýtdy ki, men Abu Jahlyň şol beren arynyň mukabalasyna men öz gaýratu, öz merdanalygymy meýdanda görkezjek diýdi. Bir ahyry soň muňa aýtdylar ki, sen endamyňa käle giýip, demir käleleri. Muňa demir käle giydirdiler. We kellesine demir hut, demir kula giydirjek boldular. Amma kaýsy demir kulany kellesine goýsa, kellesi has kessesi diýip barabar gelmedi. Bir ahyra munuň özi kellesine bir Pagtadan gurtaran käläden selle orap, şoňa iktifa etdi ki, şul hem kifaýet eder. We meýdany Karyzara baryp, musulmanlardan mubariz diledi, mukabyl diledi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem ferman sadyr etmänkä, sahabalaryň ýüreklerinde Şowky şahadat bardy. Şowky difa az islam we Kuran bardy. Şol jähetden üç sanjak nowjawan böküp turdular. Bular hiç syýasatyndan gorkman mukabylyna bardy. Mana sizleriň mukabylyňyzda bizler bar diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Soň Osman sorady ki, Men antum? Sizler kim bolýarsyňyz? Sizleri men tanymadym diýdi. Olar aýtdy ki, Nahnu rahtun minel ansar. Bizler Pygamberimize nusrat eden ansar sahabalar, Medinäniň sahabalaryndan birnäçe sanak jawan bolýar diýdi, subhanallah. Soň Utba aýtdy ki, Ma lana bikum min haja. Bizleriň sizlere hiç hajatymyz ýok we sizler bilen urşumyz hem ýok. Bizlere öz inagalarymyzdan bizler bilen mukabyl bolup urşup gaýdan öz kowumlarymyzdan nefer iberiň diýdi. Biz urşumyz ýok diýdi. Soň gygyrdy ki, ýa Muhammed, ahrij ileýna akiffaana min kowmina. Eý Muhammed, bizleriň mukabylymyza bizleriň öz kowumlarymyzdan, öz barabarlarymyzdan neferleriňi ibergeniň Ki olarga bizler öz gaýratu, dilawarlyk we merdanalygymyzy görkezjek, şu gün şul meýdanda aşykara etjek ki sizler galypmy ýa bizler, muny ben aşykara etjek diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bularyň öz meýdana dahyl bolup gygyrdy. Uhruj ya Hamza! Uhruj ya Ubayda! Uhruj ya Ali! Ey Ubayda çyk diýdi. Ey Hamza senem çyk meýdana diýdi. Ey Ali senem çyk meýdana diýdi. Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň kumanda fermanyny eşidip, bu üç şiri İslamyň özi meýdany Karizara musalla bolup hazır boldular. Hazreti Ubayda radıyallahu ta'ala anhu, Ubayda ibn Haris radıyallahu ta'ala anhu bular hemmesinden ýaşulysy. Bularyň ýaşy 70-den aşandy. Utba diýen kafir bilen ýaşatdy. We Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala orta ýaşar. Şeýbe bilen hem umurdy. We Hazreti Ali radıyallahu ta'ala takriben 25 ýaşlarynda ol Welid ibn Utba bilen hem katardy. Şol jihetden bularyň üçüsi üç nefer kafiriň mukabalasyna, moýsefidi moýsefidiniň mukabalasyna, orta ýaşar orta ýaşaryň mukabalasyna, jawan jawanyň mukabalasyna durdular subhanallah diýip awazy bilen. Amma bularyň ýüzünde nikap basylýar. Soň Osman sorady ki, Men antum, sizler kim diýdi. Bularyň üçüsi her haýsy öz özlerini marifi etdiler. Soň Utba aýtdy ki, Naam, akiffaun kiram, beli, an indi meniň mukabylyma öz barabarlarymyz, muhterem şahsyýetler çykypdyr diýdiler. Utbanyň özi öz mukabylyna hawala boldy. Mujahidin islamlar hemmesi bul infiradi karizara mukabylaga mutawajjih bolup durdular Allahny ýatlap. We kafirleriň özi hem öz Lat we Uzzasyny ýatlap. Leşger tagutyň özi hem muntazir bolup durdular ki haýsy galyp gelerkä? Amma Hazreti Hamza radiyallahu anh hemmeleriňize malum ki, bular meýdana çykan tillasynda bularynyň özi lök diýe şekilli, bularynyň özi leňňer urup we her kança çalaslyk bilen janyby mukabylynyň üstüne hüjüm etýärdi. We Hazreti Ali radiyallahu anh hem şuna şiri Huda te, Anellezî semmetni ummi Haýdara, keleýsi gabatin kerihil manzara. Men ol şahsyýeti ki enem maňa tawallyt bolan pyllam şir diýip at goýanty we meniň lakabym meniň adym şol jeňňelde padyşalyk etýän her bir derendeleriň üstüne şir diýip bularynyň özi Allah Taalanyň şiri ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem elan edin ki Hazreti Ali'niň özi Esedullah Allah Taalanyň şiri bolýar. Bul ikisi şir şekilli öz janyp mukabylasyna hemle etdiler. Wagt bermän, awwalyn warda, awwalyn gylyçda Hazreti Hamza Esedullahi we Esedu Resulih, Allah we onuň Resulynyň şiri Şeýbany bir gylyçda aýakdan ýykyp, jehenneme resil etdi. Allahu Ekber diýiň owazy bilen. We hemçen Hazreti Ali radıyallahu taala anhu bul hem bir warda Velid ibn Osmany bir gylyçda bir gylyçdan ötürmän cehenneme resid etdi Allahu Ekber diýiň awaz. Amma Hazreti Ubayda ibn Haris radıyallahu taala anhu bular Musefi Frat'ti. Bularyň waryny bular hem awwalin wary Awwalyn desti alypdylar, urdular lekin Utbanyň özi köp tejribekardy awwaldan, köp uruşlarda synalandy, bularyň waryny gaýtardy we ikilenji wary Utbanyň özi urdy. Hezreti Ubaýda ibn Haris radiyallahu ta'ala anhu öz endamyndan defa etdiler, amma gylyç tepe gelip aýaklaryna degdi we bularyň baldyrlaryny bir gylyçda kesip taşlady. Bularyň özi ýykyldylar şo ýerde. Amma bul Utbanyň özi Hazreti Abu Ubeýde Hazreti Ubeýde radiyallahu ta'ala waryny gaýtaryp ses urynçan ol iki şiri Hudanyň özi öz düşmanlaryny cehenneme resid edip bu tarap mutawajjih bolupdylar. Gördü ki awwalin warda Utbanyň özi Hazreti Ubeýde radiyallahu ta'ala'nyň Bir aýagyny kesip ýykdy. Amma ikilenji war urynçan Hazreti Hamza we Hazreti Alyň özi ýetişdiler Subhanallah diýen owazy bilen. We şo ýerde. Utbanyň kellesindeki hut we demir kula ýokdy. Bular kellesine hemle etdi we bularyň ikisiniň gylyjy bir mertebede Utbanyň kellesine degdi. Utbanyň kellesi teninden juda boldy we munuň kellesi iki bölek bolup synasy pytrap galdy. Subhanallah diýip owazy beren. Allahu akbar diýip owazy beren. We soň Hazreti Hamza we Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhuma Hazreti Ubeýde ibn Haris radiyallahu ta'ala anhuny göterip meýdany Karizardan alyp geldiler Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýanyna getirip ýatyryp goýdular we bularyň aýaklaryny pasman etdiler. Amma Aýaklary kesilenden soň, meýdandan intikal bolup o ýere barynçan köp ganlar akypdy we onuň ganyny duruzmaklyk gaty müşgildi. Hususan hem ol wagtda, ol wagtdaky esbab-u alat-u tedawiler hem ýokdy. Ol uýlugyň gany ketde damarlar kesilen we süňkler gyrkylan gany duruzyp bilmediler. Bil-ahyra Hezreti Ubaýda razyýallahu taala anhu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna barýan huşundady we aýtdy ki, Ýa Resulallah, aýa men şehit bolarmy diýdi. Men şehidiň jümlesindenmi? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Naam ente mineş şuhada. Subhanallah diýip awazy bilen. Beli, beli eý Ubaýda, sen şehitleriň jümlesinden. Sen Allahyň ýolunda gan dökdüň. Allahyň ýolunda bedeniňi parça-parça etdirdiň. Sen şehadet derejesini, şehadet makamy mertebesini tapdyň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Hazreti Ubaýda radiyallahu ta'ala anhu şo ýerde hoşlugyna, şehit bolandygyna iftihar edip bularynyň özi bir taryhy şiir okydylar ki, hala çenli taryhyň kitaplarynda, taryhyň goltuklarynda munuň özi sep bolup, tamamy kyýamata çe geljek Muhammedur Resulullanyň ummatlaryna sabak bolup dur, subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Ubaýda razyýallahu taala anhu aýdýar, Wa nuslimu hatta nusarra hawlahu. Wa nuslimu we biz musulman bolduk, Allahnyň ýolunda fermanberdarlyk etdik, jan berdik, gan dökdük, mal berdik Allahnyň ýolunda. Hatta nusarra hawlahu. Hatta inki Muhammed paýgamberimiziň ýanynda aýakdan ýykylynçan difa etdik diýip subhanallah diýip awaz beren. Aýakdan ýykylynça difa etdim Hudaýa. Jan berdim, gan berdim, mal berdim, awlad berdim, difa etdim. Hatta nusarra hawlahu. Hatta ki Muhammed paýgamberiň ýanynda daş töwereginde difa edip, kafir bilen mukabil edip aýakdan ýykylynça difa etdik diýip subhanallah diýip awaz. Wa nazhala an abnaina wal halaili. Hudaýa seniň diniň ýolunda Seniň paýgamberiňden difa etmeklik üçin ýatdan çykardyk awlatlarymyzy, ýatdan çykardyk halal aýallarymyzy diýip subhanallah diýip awazy ber. Aýallarymyzy goýup gaýtdyk Medinede, perzentlerimizi goýup gaýtdyk, sagyrlarymyz Medinede Hudaýa, Seniň diniňden difa etmeklik üçin, Seniň şeriatyňdan difa etmeklik üçin, Seniň paýgamberiňden difa etmeklik üçin, Wa nazhalu an abnaina wal halaili. Bizler ýatdan çykardyk öz şirin perzentlerimizi we halal aýallarymyzy diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa aziz kowumlar sahabalaryň difasy, sahabalaryň gaýraty, imanysy diniň ýolunda, pygamberiň fermanynda Allah'yň şeriatynyň serbulentligi üçin ahlu awlatlaryny ýatdan çykarançylar, haýa halal aýallaryny ýatdan çykarançylar, Resulullah'yň girdinde çarh olup, ta wagty ki aýakdan ýykylynça difa etýärdiler, subhanallah diýip awazy. Allah Taala bizlerge hem şu rakam difagerlik nesip etsin. Bizlerge hem şu rakam gaýraty imany nesip etsin. Öz Kur'anymyzdan, dinimizden, mesjid-u medresamizden, öz mahbub peygamberimizden ayaktan ýykylynçam difa etmeklik Allah Taala nesip etsin. Amin diýiň awazy bilen. فَإِنْ يَقْطَعُوا رِجْلِي فَإِنِّي مُسْلِمٌ أُرْجِي بِهِ عَيْشًا مِنَ اللّٰهِ عَالِيًا Ses eger meni kafirleriň özi meniň aýagymy kat etseler meniň hiç perwaýym ýok nämçiniki men musulman katyl bolup barýan diýip subhanallah diýiň awazy bilen. Men musulman halatymda, imanly halatymda, diniň ýolunda, jihadyň ýolunda. Kuranyň ýolunda meniň aýagym katyl boldy, men şehit bolup barýan, hiç perwam ýok, kapyrlar meniň aýagymy kesse hem diýip subhanallah diýip awazy bilen. Urji bihi aýşan minallahi aliýa. Men bu aýagymyň kesilmekliginiň mukabylasyna, bul ganymyň dökülmekliginiň mukabylasyna Allahdan umyt etýän ki, maňa jennetiň aýşyny nesip eder diýip subhanallah diýip awazy bilen. Men Allahdan umydym bar. Jennetil Firdawsda maňa jennetiň hemişelik we daýymy aýşyny maňa bul ganymyň mukabylasyna, bul aýagymyň kate bolmaklygyna mukabylasyna nesip eder diýip umyt etýän şol jähetden meniň hiç perwam ýok aýagym kesilsedem diýip subhanallah diýip awazy. وألبسني الرحمن من فضل مني لباسا من الإسلام غطى المساوية Meniň hiç perwaýym ýok, aýagym kesilse, şehit bolsam Allanyň ýolunda. Nämçiniki Allah Taala maňa giýdirdi, min fadli mannihi, öz minnet we ihsanynyň fazly bilen, libasan minel islami, maňa islamyň käläsini giýdirdi diýip, subhanallah diýme owazy bilen. Maňa islamyň käläsini giýdirdi, imanyň käläsini, musulmançylygyň käläsini giýdirdi, indi hiç gamym ýok, men şehit bolsam, men katyl bolsam, gattal masawiýa, ol islamyň käläsi ki, men ony giýenden soň hemme günalarymy ýapyp, öňki zamany jahiliýetdäki tamamy eden günalarymy hemmesini ýapdy diýip, subhanallah diýip owazy bilen. Hemmesini hatym etdi, hemmesini nesti nabut etdi. Men indi günadan pak bolup, zamany jahiliýetdäki eden günahlarym gizlenip, hemmesi pak bolup, islamyň kalasyny giýip, Hudanyň ýolunda ganymy akdyryp, aýagymy gatyryp şehit bolup barýan. Meniň hiç perwaýym ýok. Näme üçin ki men munuň mukabylasynda Allahnyň jennetini umyt etýän diýip, subhanallah diýip owazy bilen. We bularyň özi meýdany karyzar hatym boluberen pillasynda şul zahmyň asaryndan bularyň özi jamy şahadaty noş etdiler subhanallah diýip owazy bilen. Bilahyra wagty ki bu üç nefer kafirlerden katyl boldy we bir nefer musulmanlardan Hazreti Ubeýde ibn Haris radiyallahu taala anhu şehit boldy. Ana şol karyzar bolandan soň iki tarapdan birek-biregiň üstüne dessejemi hüjüm etdiler. Dessejemi hüjüm etdiler we gargum urşuň özi şuru bolup galdy. Iki tarapdan sufuflar gedwet bolup we iki güruhnyň özi birek-birene ýapyşdylar. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellem bularynyň özi meýdany karyzar Dessejemei şuru bolandan soň, pygamberlerimiz çapalap, öz aryşlaryna bardy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem fawran kuwwatu, kömegu, fathu, nusraty Allah Tagaladan diläp, öz şagirtleriniň, leşgerleriniň irtibatyny Rabbi Kerim bilen kaýym etdi, subhanallah diýme owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Rowaýatlarda gelýär, şunça ellerini ýokary göterdiler ki, pygamberlerimiziň goltuklary görünip otyrýar. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu ýanlaryna çapalap bardy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, Allahumma inni unsiluka ahdaka we wa'daka. Hudaýa, ey Perwerdigara, men senden ol beren ahdu, beren wa'daňy talap etýärin. Allahumma in şi'te la tobat. Eý bary Hudaýa, eger sen bul muhtasar meniň şägirtlerime, bul kem tedat şägirtlerime eger hemmesini halak edasaň, eger kafirleriň elinden katyl bolasa, lem tobat, sen ýeriň ýüzünde soň ibadet edilmezsiň, Hudaýa kim saňa ibadet eder? Allahumma anjiz ma wa'adtani. Hudaýa, maňa ol beren wadaňy özüň torra etginiň. Özüň wada beripdiň ki, duşmanlaryň üstüne seni kamyýap ederin, fathu nusrat nesip ederin. Allahumma in tuhlik hadihil asabata. Min ahlil islami la tu'badu fil ard. Hudaýa, bul muhtasar, kem tedat jemaat musulmanlar eger sen bulary kafirleriň elinden katyl etdirarsen, Hudaýa seniň ýüz, ýeriň ýüzünde saňa kim ibadet eder diýip pygamberlerimiz ellerini ýokarrak göterip, dua edip aglamana şuru etdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bar-bar göz ýaş edip aglaberdiler. Hazreti Ebu Bekir Siddik radıyallahu ta'ala çydap bilmän aýtdy ki, Hasbuka, hasbuka ya Resulallah, fakat alhahta ala rabbika. Hey, Resuly Huda, indi kifaýet eder şunça dua edeniňiz. Batahsyz siz gança ýalbarmaklykda intihaga ýetişdirdiňiz öz Perwerdigaryňyza. Perwerdigaryňyz duaňyzy hetmen kabul eder. We Allah taala fathu nusraty gelerdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge tesella berýärdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir gysym topry ýerden aldylar we oňa Sure Ýasiniň ibtidaýy aýatlaryny okydylar we şahatil wujuh diýdiler dänigim bul topry kafirleriň üstüne seçdi. Allah Taala kudraty kamylasy bilen bul topry kafirleriň hemmesiniň gözlerine ýetişdirdi. Kafirler gözlerini okalaşyp galdylar we musulmanlar olaryň üstüne hüjüm edip kellelerini gyrkýardy. We olary zahmy edip olar sowaýlaryndan ýykýardy. Amma olaryň ekserisi gözlerini okalap özünden difa edip bilmän galdylar. Allahu Ekber diýip awazy beren. Şol halatda Allah tebarek we taala gije ki paýgamberlerimiz aglap dua edipdiler. Allah taala wada berenti ki men awwal 1000 perişde, soň 3000 perişde, soň 5000 perişde silsile be silsile meýdany Karizara sizleriň fathu nusratyňyza ibererin diýip. Hazreti Jibril salatu vesselam 1000 perişde bilen awwal geldi subhanallah diýip awazy beren. Hazreti Jibril salatu vesselam Bularyň özi uruşyň tamamy esbabu alatlary bilen musallahdy we bularyň ellerinde naýza we gylyçlar bardy we bularyň kellesinde selle bardy. Perişdeler geldiler katar-katar saf gurap. Kellelerinde gök selle, sary selle, ýaşyl selle, gara selle, muhtelif selleler oralan we iki şanasynyň ortasyndan alakalary goýlan, ellerinde naýza bilen şemşirler bar. Hemmeden owal Hazreti Jibril salatu vesselam öňe düşüp geldi. Pygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip salam berdiler. Aýtdylar, Ýa Resulallah, bir hata bolmaň. Beşaret beriň öz ummatlaryňyza, leşgerleriňize siziň nusratyňyz üçin, kömegiňiz üçin Allah Taala bizleri iberdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Jibril salatu vesselamy gördüler. Gaty hoş boldular. We bularyň özi adam suratynda bolup geldi. Adam suratynda bolup geldi. Amma bazı sahabalara görünýärdi, bazylaryna görünen ýokdy. Kafirleriň gözüne bazı wagtda görünýärdi we bazı wagtda görünen ýokdy. Ga görünýärdi, ga görünmeýärdi. Bu syýasatdy. Allah Taala'nın tarapdan perişdeler şul suratda edip iberdi. We bul perişdeleriň gelmekliginiň weji bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aglap dua etmekliginiň bereketi subhanallah diýip awazy bilen. We ikilenji weji şuldy ki Abu Jahl 1000 nefer bilen Mekke'den hareket eden pillasynda bir mantyka ýetenden soň Abu Sufyan habar iberdi ki bizleriň karwanlarymyz salamat gutulyp gaýtdy. Indi sizler gidip oturmaň, wapas gaýdyň diýip. Amma Abu Jahylyň özi aýtdy ki, bizler owalam tesmimiz bardy musulmanlar istisal uruş çeken etsek diýip. Özleri hüjüm eden pillasynda bizleriň karwanlarymyzy mukabyla çykan pillasynda ýagşy mowki boldy. Bulary meýdanda destgir edip hemmesini katlu istisal edip gaýtjak diýip hereket eden pillasynda bazylar ihtilafy nazar etdiler. We aýtdylar ki, yzlarymyzda kabile-i Benu Mudleş bularyň özi bizleriň mukabylymyz Haryfymyz bar. Eger bizler desse-jemi hemmämiz Medinä tarap, Bedre tarap gitsek, yzymyzda baryp bizleriň ahli-awlatlarymyzy bular katlu-garat etmese, diýip Abu Jahyl gaýtarmaklyk üçin şul bahanany etdi. Şu pillasynda şeýtanyň özi hem bularyň ýanynda bardy, emma gözüne görnen ýokdy. Lekin bular dilibidil bolup wapas gaýtjak bolup duran pillasynda şeýtanyň özi Suraka ibn Malik Ki munuň özi kabile-i Beni Mudlejiň serdary bolýardy, şonuň suratynda yzynda neferleri hem hemmesini adam suratynda edip yzyna tirkäp, özi hem Suraka ibn Malikiň suratynda bolup, Abu Jähliň ýanyna gelip gujaklaşyp görüşip, Abu Jähliň elinden barmaklaryny barmagyna oturyp aýtdy ki, Bizler hem seniň kömegiňe mana tança ýüz nefer bilen geldik diýip şo diýdi bul şeýtanyň özi. Abu Jahl leşgerlerine we serdarlara aýtdy ki, sizler bu kabile-i Benu Muzleşden gorkup otyrsyňyz, yzymyzda bularyň özi ähli awlatlaryňyzy katl-u garet eder diýip. Mana munuň serdary, bul hem musulmanlaryň mukabylasyna bizlere himaýat etmäne gelipdir, sizler indi näme gam etýärsiňiz diýdi. Ol şeýtany we Suraka ibn Malik serdaryň suratynda öz neferlerini hem adamlar suratynda edip, ta meýdany Bedre gelip saf guralyp, meýdany Karizar şuru bolup, uruş şuru bolynça bul bardy. Allah tebarek we taala şeýtanyň şu insan suratynda bolup gelmekligi, ol leşgerlerini adam suratynda edip, tirkäp gelip, kafirleri götergi berip, kafirleri urşa gyzykdyrmaklygy sebäpli Allah tebarek we taala onuň mukabylasyna Hazreti Jibril salatu wessalam, Hazreti Israfil aleyhissalatu wessalam, Hazreti Mikail aleyhissalatu wessalam her haýsyna 1000 1000 perişdeleri musallah edip, Allah Taala'nın özi. Harbu jeňgi talim berdi. Fadribu fawkal anaky, wadribu minhum fawka kulle banan. Perişdeler baryň danigim, meniň pygamberimiň duşmanlarynyň mukabalasyna sizler mukabala ediňler we onuň olaryň baryp gerdenleriniň ýeňse tarapyndan gylyç bilen uruňlar we dyrnaklarynyň ortasyna naýzalaryňyzy bilen dürtüňler diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Ellerinde gylyç durmasyn diýdi. Allah Tagalaň özi talim berip, perişdeleri iberip goýberdi. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam geldi. Gelip Pygamberimize salam berdiler. Aýtdylar, ýa Resulallah bizler nusratu, bizler medede geldik diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulary görüp gaty begendiler. We Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu garap aýtdylar ki, Abşir ýa Aba Bakr. Ataka nasrullah! Eý Abu Bekr, saňa beşaret berýärin, saňa hoş habarlyk berýärin, Allah Tagalaň nusraty geldi diýdi, subhanallah diýip owazy bilen. Allah Tagalaň nusraty geldi, aýt diýdi, hem diwanlaryňa, leşger islamda aýt bilen, Haza Jibrilu, ahizun bi aynani farasihi, ala sanayahul gubar. O Abu Bekr, Allah'ın nusreti geldi. Mana Hazreti Jibril Selam gelipdir. Ata münüp gelipdir. Atynyň dişlerini, dişleri çaňdan dorup dur, subhanallah diýip awazy bilen. Gör diýdi. Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu anh görkezdiler we leşger İslamy elan etdiler ki sizlerge hoş habarlyk bolsun Allah'tan fathu nusreti Hazreti Jibril salatu vesselam müňlerçe perişdelerle musalla bolup gelipdir diýdi subhanallah diýip awazy bilen. Bil ahira Perişdeleriniň özi meýdany Karyzara girip, bularyň özi hem uruşmana şuru etdiler. Sahaba-i kiramlar rowaýat etýärler. Abu Usaid Sahabi radiyallahu anhu aýtýar, Men Gazwa-i Bedrde urşup ýörsek, gördüm diýär ki, Sary selleli. Kellesinde sary selle bar. Bir insan suratynda hawada men bazı adamlar ili gördüm da görünüyor ki da görünüyor ki subhanallah diýip awazy bilen. We bizler şu rakam halat boldy. Bir kafiri urup bunun gerdenini kat edeýin diýip gylyjy göteren sillah urmazdan onuň gerden somalan düşüyor diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bizlerden owal ony perişdeler urýar diýýär. We bir neferi gaçan billasynda muny kowup tutup alaly, baryp katl eden diýensinden kowup ýanyna ýetmänkä onuň özi ýykylýardy we gerdeni karam bolýardy diýip subhanallah diýiň awazy bilen. Muny kim urýarsa aýdyň awazy bilen Allahnyň perişdeleri katl etýärdi. Ki bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň duasynyň berekedinden wagty ki Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam perişdeler bilen musallah meýdany Karizara dahyl boldy. Şol wagtda Suraka ibn Malik, şeýtan iki Suraka ibn Malikiň suratynda bolup gelensi, Abu Jähiliň eli bilen barmaklaryny ötürişdirip, mäkäm tutup, komanda berip durdular. Amma Hazreti Aleyhissalatu vesselamyň gelenini görüp, Abu Jähiliň elinden elini silkip aldy dänigim, munuň öz yzyna tarap gaçmana başlady, Allahu Ekber diýen bawazy bilen. Näme üçin ki, ol şeýtanyň özi perişdeleri görýärdi. Munuň leşgerleri hem gördi perişdeleri. Ya şeytan tamam leşgerlerini kaçmana başladı. O soň Abu Jahl yzdan gygyrdy ki, ha haýryýetlik mi, näme gaçyp barýarsyň? Indi bizle uruşdyryp meýdana goýup gitjekmi? Şeytan aýtdy ki, inni ara ma la taraun. Biz ol zady gördük ki, sen ony gören ýok diýdi Abu Jahl aýtdy ki, bizler durup bilmeýärsiň diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Bizleriň mukabylymyz geldi. Bizleriň pirimiz geldi. Bizleriň halypymyz geldi. Bizler durup bilmiyoruz indi seniň bilen diýdi. Leşgeri bilen şeýtanyň özi gaçyp gaýtdy. Abu Jahl bilen ýokdy onuň şeýtanlygyny. Abu Jahl şo ýerde gahar edip kasam içip aýtdy ki, kasam Lat we Uzzaga bul uruş meýdany bir halas bolsun. Mekgä bir baraly, soň seniň bilen göreşin tegar intikamy senden alarys diýdi. Bil-ahyra Abu Jahl şu meýdanda katyl boldy. 70 neferi serdarlary katyl boldy. Amma gaçyp baranlar Suraka bin Malik'e muňa tane berdiler we aýtdylar ki sen asyl bizleri tozduran, bizleri katletdiren, bizleriň ýüregimizi bölen, bizleri gaçyran sen bolduň diýdi. Suraka bin Malik aýtdy ki bize habarymyz hem ýok, baramyz hem ýok sizleriň urşuňyza diýdi. Soň bildiler ki, o Suraka ibn Malik däl eken, o şeýtan eken. O şeýtan eken. Şeýtan her halatda kafiri we diniň düşmanlaryny götergiliyor İslamyň mukabalasyna. Amma üstüne zor gelen bilen özi gaçıyor we busuyor we meýdanda taşlıyor öz dostlaryny. Meýdanda goýuyor öz dostlaryny. Şol jähetden hiç wagt şeýtan we munafygyň gepine gitmeli däl. Ki onuň özi seni meýdana eltip, seni oda dogurlap, seni duşmana dogurlap, özi busukar ýör hiç bile saňa hemkarlyk etmeýär. Hem şeýle Abu Jahal onuň leşgerlerini eltip, muny jähenneme barabarlap özi gaçyp gaýtdy. Bil-ahyra Uruşyň özi öz awjyna ýetişen pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemniň özi sahaba-i kiramlaryň tergib we teşwiki üçin bularyň özi beren dawadan gygyrdylar. Wa sari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin arzuha as-samawatu wal ard. Sizler çapalaňlar, eý meniň sahabalarym, eý islamyň jannisary wepadarlary, Allah Taganyň magfyratyna tarap we jennetge tarap ol jenneti ki onuň ine ýer bilen asmanyň uzynlygy çadyrdy, subhanallah diýme awazy bilen. Ýer bilen asmanyň ortasy takryban 500 ýyllyk ýol rowaýatda gelýär. Bir musulman jennetige beriljek jennetiň ini şunça bolmaly. Amma munuň boýunyň kança uzynlygy, kança wesýeligi Allah Tagaladan başga hiç kime malum däl. Şunça ketdeken jennet her bir musulmana berilmeli. Allah Tagala biz sizlerge hem nesip etsin. Amin diýiň mawazy bilen. Pygamberimiz aýtdy ki, şol jennete tarap çapyňlar. Allah Tagalaň hoşlugyna tarap çapyň ki, şul meýdany karizarda Hudanyň duşmanlary, diniň duşmany, Kuranyň duşmanlary bilen mukabil etmeklikde Allah Tagalaň magfyraty, hoşlugy, Allah Tagalaň jenneti bar diýip subhanallah diýip mawazy. Hazreti Umaýr ibn Humam radiyallahu taala anhu bularyň özi ajygançylar, hurma iýip otyrdylar diýär. Hurma iýip otyrdylar, paýgamberlerimiziň bul kelimatlaryny eşidip, sowran jaýlaryndan turdular we aýtdy ki, Bahha, bahha, afama baýni we baýna an adhulal jennete illa an ýaktulani haula. Netden aýakçy, netden aýakçy. Aýa şol siziň wada etýän jennetiňiz bilen meniň ortamda şul perde barmy ki, şul duşmanlar özi, kafirler özi meni katl etse şehit bolsam. Pygamberler aýtdy ki, beli, Hazreti Umaýr ibn Hummam radiyallahu taala anhu hurmalaryny taşlady. Aýtdy ki, bu hurmany iýip otursak, jennete barma barmany gijä galarys diýip, subhanallah diýip awazy bilen. Iýip oturan hurmalaryny taşladylar, baryp meýdany Karizara baryp, bularynyň özi uruşdylar, bir ahyra jamy şehadaty noş edip, we bularynyň özi şehit boldy. We hamçynan sahaba-i kiramlaryň her birekleri şu şekilli meýdany Karizada uruşdy. Hazreti Abu Dujan radiyallahu ta'ala anhu, Asym ibn Awf diýen bir zalym bardy. Bu leşgeri İslamyň içinden kygyrdy ki, o leşgeri İslamyň ýanyna gelip, duşmanlary duşman İslamga öz leşgerlerine kygyrdy ki, eger şu gün Muhammed meniň elimden we sizleriň eliňizden salamat galsa, bizlere soň zindelik ýok diýdi. Köçüni Muhammediň özüni katl etjek bolup. Bul awazy Hazreti Abu Dujana şiri Huda eşitdi, ýakynragynda durdy. Ýaňky zalymyň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duşmanynyň üstüne hüjüm etdi. Asym ibni Awfy munuň özi baryp şo ýerde bir warda Asym ibni Awf diýen zalymy katl etdi. Hazreti Abu Dujan radiyallahu ta'ala bul hem bir şahsawar, bahadar, pahlawan şahsyýetdi. Muny katl edenden soň munuň endamyndaky sarasyny aljak bolup oturan sillasynda Mabada ibn Wahab diýerdi. Mabada ibn Wahab bir kafir boldy gelip, Hazreti Abu Dujan radiyallahu anh'ın bir guly jürdi. Amma Hazreti Abu Dujan radiyallahu anhu öz tutarlygy bunu gaýtardy. Lekin bularyň oldy. Eňilip durdy, şol jihatdan eňilip duran pile gelip war etdi. Şol jihatdan bir gotinjekläp ýykyldylar. Amma bularyň öz çalaklyk bilen fawran dokup turdy. We turup, ýaňkynyň yzyndan kowdy. We onuň demir kalasy bardy. Birnäçe mertebe gylyç bilen war etdi, amma Hazreti Abu Dujana radiyallahu gylyjy döwüldi. Gylyjy döwüldi, elinde dessesi galdy. Gylyjy taşlap, munuň üstüne hawala boldy. Bul ýykyldy. Ýykylandan soň Abu Dujana radiyallahu üstüne mindi. Baryp, munuň boýnuny şu ýerini dişläp, boguzaklaryny goparyp alyp, muny jehenneme ýetiripdir. Subhanallah diýip awaz bilen. Bolsa aziz kowumlar şiri Islam, şiri Resulullah, şiri Kur'an, şiri dini mukaddes Islam bizleriň pişwamyz. Elindäki gylyjy döwülýär, amma düşmanyň üstüne basyp, düşmany ýykyp we onuň kekirdegine dişi bilen dişläp, munuň kekirdegini hüzür-hüzzetlerini soguryp alyp, munuň ganlaryny akdyryp jehenneme resid etdi, subhanallah diýip awazy bilen. Biziň pişwalarymyz ana şu rakam fedakarlyk görkezdi. Şu rakam janysarlyk görkezdi. Bularyň şul pahlawanlygynyň berekedinden, şul jür'atu, gaýratu janysarlygynyň berekedinden 1400 ýyldan bäri bu gün bizler elhamdülillah musulman diýip hoş bolýarys. Bu gün bizleriň goltugymyzda Kur'an bar. Bu gün bizleriň mantykamyzda mesjid we medreseler bar. Ulama we tulabalarymyz bar. Islamyň, Kur'anyň ady bar. Biziň kalbymyzda iman bar sahabalaryň şul gaýratynyň berekedinden. Şol jähetden bizlerge hem sabak berýär ki bizler hem şu rakam jürat we gaýrat görkezmeli. Şu rakam fedakarlyk we padarlyk görkezmeli. Hazreti Ubeýde radiyallahu anhu 80 ýaşynda 80 ýaşynda meýdany Karizara baryp mukabil etýär. Bizler elhamdülillah ekserimiz jawan, muhtasiplerimiz ekser 80 ýaşa ýeten ýok. Bizler difa etmeli İslamdan, Kur'andan, mescid we medresemizden, Resulullah'ın kan akdyryp, sahabalar kan akdyryp ýetişdirilen dinini bugün bizler hifazat etmesek, kıyamet oldaga näme jogap aýdar? Allah Teala hemmelerimize towfik we hidaýet nesip etsin. Bu sirat-y tayyibelerden sabak we ibret almaklyga hemmelerimize towfik we hidaýet nesip etsin. Wa ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena taqabbal minna innaka entas semiul alim we tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Wa sallallahu ta'ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetika.